Salam dostlar. Bugün biz atoç sözler menen koşo gelgen ele bele kömökçü etişini öğrenöbüz. Ele bele kömökçü etişleri ötkön çak maanisini bildiret. Başkaça aytkanda biz ötkön çaktagı süýlemlerde koldanabız. Misaly, 2 ýyl murun men mektep okuwçysy elem. Başkaça aytkanda 2 ýyl murun mektepde okuçumун. Hazır men studentmin. 10 ýyl murun bul darak kiçine ele. Hazır çoğun darak bolup kaldy. Çoň enem 20 ýyl murun mugalim ele. Hazır baarger. İştebeyt. Baykem student kezinde semiz emes ele. Hazır biraz tolup kaldy. Kelgile dostlar, hazır biz ele kömökçü etişi jak müçe ulanganda kanday özgörerini karap göreli. Men murun darıger elem. Sen murun darıger elem. Siz murun darıger eleňiz. Al murun darıger ele. Biz murun darıger elek. Siler murun darıger eleňer. Sizder murun darıger eleňizder. Alar murun darıger ele. Kelgile dostlar, hazır biz ele kömökçü etişi oň formada, ters formada, surowly formada jana ters surowly formada kanday özgörerini karap göreli. Men kiçinemde şok elem. Algaç oň formasyny garaýbys. Men kiçinemde şok elem. Sen kiçineňde şok eleň. Siz kiçineňizde şok eleňiz. Al kiçinesinde şok ele. Biz kiçinebizde şok elek. Siler kiçineňerde şok eleňer. Sizder kiçineňizderde şok eleňizder. Alar kiçinesinde şok ele. Emi ters formasyny garap göreli. Men kiçinemde şok emes elem. Sen kiçineňde şok emes eleň. Siz kiçineňizde şok emes eleňiz. Al kiçinesinde şok emes ele. Biz kiçinebizde şok emes elek. Siler kiçineňerde şok emes eleňer. Sizder kiçineňizlerde şok emes eleňizder. Alar kiçinesinde şok emes ele. Dostlar, emi surowly formasyna ötöbüz. Men kiçinemde şok belem. Sen kiçineňde şok beleň. Siz kiçineňizde şok beleňiz. Al kiçinesinde şok bele. Biz kiçinebizde şok belek. Siler kiçineňerde şok beleňer. Sizder kiçineňizderde şok beleňizder. Alar kiçinesinde şok bele. Dostlar, hazır ters surowly formasyna öteli. Men kiçinemde şok emes belem. Sen kiçineňde şok emes beleň. Siz kiçineňizde şok emes beleňiz. Al kiçinesinde şok emes bele.
Biz kiçinebizde şok emes belek. Siler kiçineňerde şok emes beleňer. Sizder kiçineňizderde şok emes bileňizder. Alar kiçinesinde şok emes bele. Gelgile dostlar, dagy misallarga köňül bereli. Былтыр жол кире 10 сом эле. Ал эми быйыл 15 сом болду. Бул жерде Алиса менен Айжандын диалогуна карайбыз. Алиса сурап жатат. Айжан, мурун бул жерде китеп дүкөнү бар беле? Айжан жооп берип жатат. Ооба, бар эле. Көңүл бурганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ийгилик каалайбыз.